Arkadaşly gahryman serdarymyz tarapyndan binýady tutulan berqara döwletiň täze ýamynyň garkyş döwrüne ýurdumyzyň raýatlaryna günnelik sarp edilýän azyk önümleri bilen bolýanyň üpjün etmek ornuna köp işler durmuşa geçirilýär. Muňa we Sahal vilayatynyň Göktepe trawynyň ekin meýdanlaryna ýetişdirilýän ýer almanyň ak bazarlarymyzy doldurmagy halkymyzyň azyk üçinçiligine uly goşant bolýanyny aýratyn bildirmek gerek. O hoşuluk podogyny ähli taraplaryň ösdürmegi we kämilleşdirmegi asyl ýolgularyny öwren ussa telekeçi kärençiler şu ýylla vilayatyň toprak hawa şertlerine laýyklykda ilatyň günnelik istek bildirýän önümleri bolan ýer almanyň bol hem bereketli hasyny ýetişdirip kemaly getirdiler. Her wagtda bolsa ýer almanyň täze hasyly ýetişip şol hasyly ýygnamak işlerine de ýokary depkine girşildi. Özde qonurjy hasyly göreninde bu önümleriň öz toprağymyzy önýänine kalýanda buýsanç duýgular oýanýar. Göktepe trawynyň Gorjak Daýhan birleşiginiň ekin meýdanlaryna işleýän ussa telekeçi kärençileriň ihlasy zähmetleri bilen şu ýylla ýetişdirilen ýer almanyň bol hasylyny öz wagtyna ýygnamak hem esasy wezipeleriň biri bolup durýar. Härkide burada ýer almanyň hasylyny ýygnamak işleri köpçülikliň galgynanyny ýagdaýda anyp barýar. Telekeçe daýhanlaryň gaýratly zähmetleri bilen ýetişdirilen ýer almaly meýdanlary gönünde gownuň ötürlýär. Ýygnylan ýer almalary ýörüte haltalara gaplanyp etrabyň, vilayatyň we paýtagtymyzyň bazarlaryna buýrmalar esasyna uradylýar. Halpary buýsançdan doly geljekde de azyk bolçulugyny döretmekde pek zähmetlerini gaýgamajakdyklaryny ak ýürekden inandyrýan telekeçi bakçaçylar diýarymyzyň hassa güllä besme uruna taýsy tagallar edýän gahryman arkadamyza hemde arkadaly gahryman serdarymyza alkyşlaryny we hoşallyklaryny beýan edýärler.